Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski özüniň we beýleki resmiýetiň Moskwany uruş jinayetlerini aýplamagyna garamazdan günortadaky esas port şäherini 21 martda uly evakuasiýa çäreleri belenen Mariupolda barýan allym merdimli köçe töweşleriniň arasynda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşip geçirmek baradaky teklibini gaýtalady. Men onuň bilen gepleşiklere taýýar diýip Zelenski 20 martda CNN telekanalyna beren interwýusyny Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan sebäpsiz we giňden ýazgarlanan uruşynyň 4-nji hepdesine giren wagtyny aýtdy. Gepleşip geçirmezden biz bu uruşy bet edip bilmer söýdýärnip Zelenski terjimeçiniň kömegi bilen geçirilen söhbetdeşlikde aýtdy. Egerde biz üçin bu uruşy togtatmaga bary ýogy 1% mümkinçilik kem bar bolsa, meniň pikirimçe biz bu fursatdan gepleşip geçirmek mümkinçiliginden, Putin bilen gürleşmek mümkinçiliginden peýdalanmaly diýip Zelenski sözüniň üstüne ýetirdi. Egerde bu synançyklar başa barmasa, bu 3-nji jahan uruşy diýmegi aňladýar diýip Zelenski aýtdy. Türkiýanyň daşary işler ministriniň beren başga bir interwýusynda bolsa, Rus we Ukraina gepleşikçileriniň aýgytly meseleler boýunça alalaşyga gelýänligi, yakın wagtda atyşyň bet edilmegine umyt baglanýanlygy öňe sürildi. Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu şu aýyň başynda Türkiýanyň Antalya şäherine Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen onuň Ukraina kardeşi Dmitry Kulebanyň gepleşigini gurnady. Ýöne bu gepleşik anyk netije bermedi. Zelenski CNN bilen strategik şäher bolan Mariupolda aksiýaşlaryň ýygyzamlaşan wagtyny söhbetdeş boldy. Bu şäherde uruş başlanmadan öňe 400 000 ilat ýaşaýardy. Şäherden çykyp bilmeýän galan ýaşaýjylar soňky 2 hepdede suw, ýanyt ýaly iň zerur üçünçülüklerden hem mahrum boldy. Ortiýet 2014-nji ýylda eýelen Krim sebätiga Günnäger Ukrainada Kreml tarapyndan gollanýan separatistleriň ödegçiliginde galýan territoriýa bilen arada baglanyşyk gurmak maksady bilen bu şäheri gyslanmaz ele geçirmäge çalışýar. Rus medeniýetiniň maglumatyna görä, Rus goşuny 20 mart günü giýişlik Ukraina 21 mart günü ýer sagatlara çenli taýin bolmak wagtyny berenligini aýdypdyr. Emma Ukrainanyň premier ministriniň ornatary Irina Vereshchuk 21 martda ýerden bu ýerde taýin bolmak, ýaraglar taşlamak barasynda hiç hili gurrun bolup bilmez. Biz bu arada Ortiýeti bir eýem habardar etdik diýdi. Rus güýçleri Mariupoldaky Sunwat mekdebini 400 çemet adamyň gaçyp atalgyk edilen binasyny bombalandan soň Zelenski we beýleki Ukraina resmiýetleri Moskwany uruş jinayetlerini aýpladylar. Yerli resmiýetler 20 martda özleriniň Telegram kanalyna mekdebiň binasynyň ýumrulanmagyny we adamlaryň harabalygyň aşagyna galan bolmagynyň ähtimallygyny aýtdylar. Mümkin bolan pidalar barda häzirlikçe hiç bir maglumat berilmedi. Basıbalcılaryň parahatçylykly şäherde eden bu işi terrorçylykdan başga zat däl we geljek asyrlarda hem unutulmaz diýip Zelenski 20 mart günü ýerden halk eden video ýüzlenmesini aýtdy. Sunwat mekdebinden Rus güýçleri 16 martda Mariupoldaky teatry asuda adamlaryň pena edilen binasyny howa darbasyny urdy. Şäher häkimetleri bu ýerden 130 adamy halas edenliklerini, ýöne bir topar adamyň harabalygyň aşagyna galan bolmagynyň mümkinligini, halas etiş çäreleriniň dowam etdirilýändigini aýtdylar. Birazdan Rus güýçleri şäherdaky bäbek kanany bombalapdy. Düýpden harbydäl şäherler edilen ganly hüjümler baradaky düýpli suwutnamalara garamazdan Ortiýet asudy ilaty nysana alýanlygy barada aýdylýanlary ret edýär. Angliýanyň Sky News telekanalynyň Russiýanyň Ukrainada genosit, ýagny matlaplaryň gyrgynçylyk edýänligi ýa-da däli baradaky sorawyna jogap berenne Ukrainanyň premier ministriniň ornatary Olga Stefanishina bu soraw däl, bu biziň hemmämiziň ýüzbeýiz bolýan hakykatymyz diýip jogap berdi. Şu aralykda Kreml iki ýurduň arasyndaky gepleşiklerde senide senli uly bir böwüşüň bolmagyny aýtdy. Kremlň medeniýet sekretary Dmitry Peskowyň 21 martda jurnalistlere aýtmagyna görä, prezident Vladimir Putin'in öz Ukraina kardeşi Volodymyr Zelenski bilen duşmak üçin iki ýurduň arasyndaky gepleşiklerde möhüm öňe gidişligiň bolmagy derur.